Kudratında beýgelen, äkli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmedi onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanyna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuna ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý Adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Söýgüniň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşbine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bugün näme sebäpli? Adamzat Hudaýdan çetleştirildi ve Eren bagyndan kowuldy. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldızlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahim'in diýen ediciligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa inandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin pyçagyny galdyranda Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahim'in Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gura gaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleştirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidir. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahim'in oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly.
Onun yerine şol biri kurban edilmeli. Käbirler ona Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onuň gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onuň doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Oňa ruhy manda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onuň Ýerusalimä taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna ýerjileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onuň etjek işlerini welilik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habar wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň welilik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onuň durmuşynda özü barada welilik edilen zatlar berjay boldymy-ka? İsa peýgamberden hem beýik boldymy-ka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylyşýaly. Bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gurrun berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňyz. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady biziň İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir. Kadirli Fiyafil, bu zatlar barada hakykaty bilmegim üçin men saňa bu ýerde bolup geçen wakalary birin ýazýan. Kesar Augustun Rim'in imperatory Beyk Irodun bolsa Yudeýanyň padşahy bolan nurny Hudaý tarapyn nazar etip bir Meryem atly päk gyzyň ýanyna Cebrail perişti berilýär. Korkma Meryem, sen üstünden Hudaýyň keramatyny, sen göwreli bolarsyň, emir ogul dogurarsyň. Oň adyna bolsa İsa dakarsyň. Bine hilbeýle bolýar. Men pek gyzagır. Seni keramat nur urşabalar, hem Taňrynyň gudraty bilen keramatlanarsyň. Şoň üçinem ol keramatly şaga Hudaýyň perdendi diýerler. Onsoň Meryem Elizabetaň ýanyna bardy. Olam özüniň ýaşyna garamazdan göwreli bolupdy. Elizaveta, Meryem, men uyojugum. Sen iň bagtly ýal. Sen çağaňyň bagtly bolar. Çünki men sen sesiň eşitmädimi? Göwremdäki çağa şatlykla oýnaklap başlady. men kalbim Taňra alkyş okýar. Gudraty güýçli halat ýerime şatlanyp men ruhum göterilýär. Çünki şu günden başlap hemme nesiller meni siýlar. Rim'in imperator August Kesar'dan ilat ýalygyny geçirmeliýän beýik ferman geldi. Galileýede hemde Yudeýede her bir adam hasaba almalydyr. Şäherde ýaşaýamy ýa-da obodo, onuň ata-babalar nirede eneden gorup durlar. Bary ýazylmalydyr.
Onsoň Meryem özüniň odulun adagyly solan Yusuf bilen ýazlaşmagy Judeýadaky Viflehem şäherine geldi. Emma Viflehemde olar üçin yer tapylmady. Soňra olar bir mal ýatagynyň burçuny özlerine pena tapdylar. Şo töwereklerde çopanlar bardy. Olar goýun makýadylar. Haçanna giýje olaň öňünde Taňryň periştesi peýda bolanyny oň keramaty töwere günnüzlük ýal etdi. Begiýje Dawudyň şäherine siziň ýalkaýjyňyz Taňrynyň nefes ogly İsa aleyhisselam dünýäye indi. Çopanlar şonu dünýä inen çağany sallançygyny görmäge gowlukdylar. Ýalkaýjynyň dünýä inen barda hoş habary ilk ýaýradanlarym şolar boldular. Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanyna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Yusuf ony Ýerusaleme Taňryň huzuryna alyp bardylar. Wadatanada olary ýaşyl goja Simeon duşelli. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçä ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Taňrym, men haýny seni öz sadyk goluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýgerip bilýän. Çünki men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Taňryň saýlany. İkiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini de surlar gutoran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçanna İsa 12 ýaşyna ýetenne Yusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasha bayramalyna gitdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony wadathanadan tapdylar. Ol Judeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Beýle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşlap görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini haýran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdiň? Ýüregimi diýarly. Kakyn kimidiň sen gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akyl paýhasy bilen, özüniň kemale gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawutlanýardy. Inspirations film kinokampaniýasy Lukanyň Injiliniň esasyna döredilen İsa adly filmi siziň diqqatyňyza götürilýär. Film Altygarly fadyna Türkmen film kinostudiýasyna türkmen diline geçirildi. Türkmen diline terjime eden hem rejissori Hanyl Agahanow. Türkmen diline ses verenler İsa Aman Bayramnerdiýew, alyp barjy Nurul Urazurdiýew we başgalar. İmperator Tiberiýanyň häkimlik sürmeginiň 15-nji ýylynda Ponti Pilat Judeýany dolanýarýaka, Irod Galileýede ýol başçylyk edýäkä, ilkinji ruhanlar Anna bilen Kayafa döwründe Hudaýyň kelamyny ýançylystanlyk deşdi. Onsoň ol günäleriniň ötülmegini ilep, towba edip çokunmagyny nesihat berip, bütün Ýordan ýurduny aýlanyp çykdy. Inniden beýle günäh işetmekden saklanyň. Towba ediň. Hudaý siziň günäňizi geçer. İsa-y Peýgamberiň mukaddes kitabyna ýazylşy Şölistanlykda bir owaz ýanglandy. Gudraty güýçli üçin ýol taýýarlaň. Gudraty güýçli üçin dogry ýoly taýyn ediň. Hemme jülgeler gömülmelidir. Dağlar, bayırlar, tepeler düzlenmelidir. Egrem uğramlıklar gönöldülmelidir.
Büdür-südürlükler bolsa tekidlenmeliler. Şonna her bir adam Tanrı'nın halat edýänini görür. Bizi näme etmeli? Sen aýda. Siz bir sürü ağzalı kezzaplar. Sen bizim näme etmemiz isleýär? Hakykat aýt. Ýol görköz. Bir nire gitmeli. Kimin köýnegi iki bolsa, köýneginiň birini köýneksize bersin. Kimde azyk bar bolsa ağaçlar bilen paýlaşsyn. Oğlum. Biz bu yerde salyk ýygnaýas. Biz näme etmeli? Ýygnamalsyndan artyk ýygnamaň. Yer bize näme aýtjak? Biz näme etmeli? Kişiň elinden güýç bilen puluny alyjy bolmaň. Hiç haçan kişe töhmet atmaň. Öz hakyňyza kaýyl bolun. Sen güdayt. İsa diýilýän senmi? Men sizi suw bilen şokundurýan. Emma menden başga has mertebeli biri gelir. Men oň şaragynyň bagyny çözmäge de yaraman. O sizi keramatly ruh bilen hemem ot bilen şokundurar. O ýagşyny ýamany elekden geçiren ýaly saýlar. Hemem anan ýanlary töweregine ýygnar. Mukaddes ruh kepter sıfatdy gelip İsa'ň egini gondy. Şu wagt asmandan sen men eziz perzendim, men gowy niýetlem saňa siňenlerden owaz eşdim. İsa 30 ýaşyna ýetende öz gullugyny berja etmäge başlady. Ol keramat bilen ruhlanyp ýardanyň dolanyp geldi. Ruhu ony çöllüge alyp bardy. Şo ýerde şeytan ony 40 günläp her türlü nygmatlar hödürläp azdyrmagy synandy. Emma ol hiç zat datmady. Onsoň şeytan oňa şey diýdi. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, onda sen şu daşyň çöregi öwrülmegini emret. Kitapda adam diňe bir çörek bilen ýaşaman Hudaýyň kelam bilen ýaşar diýilipdir. Onsoň şeytan onu dağın üstüne çıkarıp ona göz açıp yumaz salımda bütün dünyanı görkezdi. Şu baýlyklaryň üstünden höküm sürmegi saňa tapşyraryn. Çünki bular menki, kim islesen berip bilýän. Egerde sen maňa taqdim etseň, şularyň bary senki bol. Kitapda diňe sen öz Hudaýyňa taqdim et. Hem de diňe şoňa gulluk et diýilipdir. Soňra şeytan onu Ýerusaleme getirip Wadatxanaň tepesine çıkardy. Egerde sen Hudaýyň perdendi bolsaň, şu ýerden aşaklygyna bökersiň. Çünki mukaddes kitapda Hudaý öz periştelerine seni goramagy tapşyrýar. Hem de olar seni ellerine götererler. Hatta senin ayaklaryňy da daşa degirmezler diýilipdir. Kitapda öz Taňryňy synama diýilipdir.
Onsoň İsa öz öňü we sen ýeri bolan Nazarete dolanyp bardy. Paragon. Salam. Şemme onu İsa adatdaky syýaly wadatlana bardy. Oňa İsa-y Peýgamberiň kitabyny okap berdiler. Tangryň ruhu maňa seňdi. Çoň çynama maňa gedaýlary hormat etmäge, ýesirliň adatlygy çykjagyny, we körlüň gözleriniň açyljagyny, hemme ýezlenleri adatlyk ilan etmegi, olary Hudaýyň halas etse günniň gelini habar bermäge maňa pata berdi. O gowlatlar aýdy. Şu yazılanlar men okap durgan berjay boldy. Yazılanlar berjay boldy? Bu da atları diňe ýalkyjy berjay etdiler. Siz maňa hekim, ödük dertten halas etgen atalar sözüni ýatladardyňyz. Siz maňa elbetde Kapernaumda bolanda öz watanyňyzdy berjay etdi diýerdiňiz. Men size aýtdym, öz watanyny hiç bir peýgamber tuwa edilýän nädir? Şeýle sözler bilen İsa özüň olaň ýalkyjydygyny, adamlar ýalkamagy Taňry pata berip ýeberenligini düşündirjek boldy. Ýöne gynansak da Musaýlar ony ýalkyjy hökmüni kabul etmediler. Olar ony gaýadan taşlamagy karar etdiler. Ýöne İsa ähli märekäň içinden geçip öz ýoly bilen gidiberdi. Şeýlelik bilen ol Galileýadaky Kapernaum şäherine baryp ýetdi. Rim baswalçylarynyň zulmy hemme wagtdakydan güýçli. Şoň üçin adamlar Taňryň ýalkyjysynyň gelip özlerini zulümden azad etmegine garaşýadylar. Esselamu aleykum. Wa aleykum esselam oğlum. Aýyk men götürürüm Kasimo. Götürür. Näme ol bizden gitmegi ony döwdümi? Bir zaday. Bize näme döňürse bir zaday. Bir de öwre. Erik bakma. Bir sapar iki tane adam avadathana geldi. Birisi dinnar adam diye beylekti bolsa, talgyt ýygnaýjy diye dinnar adam bir gyra çekilip, "Ey Hudaý, men saňa minnetdar. Men kysganç däl, bir näçeler ýaly aýalma biýik opalygym edemok. Sebäbi men şu talgyt ýygnaýjy ýalylar. Hep dede kede gagdym mekliýär. Düşügündümiň ondan birini saňa berýänni awadat etmäge başlady. Talgyt ýygnaýjy bolsa diňe ýüzüni sallap, "Ey Hudaý, men günäkär. Rehmin gelsin" diýip döşnürdi durdy. Men size aýdyn. Olar awadathanadan gidenlerine dinnar adam däle talgyt ýygnaýjy Hudaýa wapal bolup çykdy. Çünki kim özüni ulumsy tutsa ol kiçeldiljekdir. Kim özüni kiçi tutsa ol ululdyljekdir. Ana o doraga ýüzeliň suwuňçyň ýerine. Şo ýerde toruňyzy taşlap görüň. Aýym oğlum biz uzun gizilap fermenlik ýöne tormada ýekeje balygym düşmedi.
Yöneten haýyş etseň, torumy taşlaýar. Yakup, ya! Yakup, ayıklarını berik getirin. Balıktan çıkarmaya konak edin, Pidra. Edip işim köp vakti tuttular. Bete dedik, şu yeterlik bu. Berip ver. Ey Hudaý günämet. Men günä iş etdim. Korkma. Inna adamlar mesul bolarsyň. Men ýanyma gelip, sözlenme kulak asyň, kalbyňyz ynjalar. Anan ýan bolsaňyz Hudaýy gözläp, o ýanyňyzda oňa taqdim edin. Näletkerde goý pälinden gaýsyn. Kanuny bodyan erwet niyetinden näntin hem Taňra taqdim etsin. Çünki ol ähli günäleri geçýändir. Onsoň siziň kalbyňyz rahatlanır. Hem salamatlykda ýaşardyr. Gelye, anhaun, Ferit. İsa, yalvaryan men ýypym halas et. Oňa resmin ýypyn. Oyan 12 ýaşady. Ne mutha ölüp barýar. Kömek et, yalvaryan, kömek et. Ýaýyr, ulak atkyýdyň öldü. Ýalvaranyň peýdasy ýok. Mugallim adar berme. Korkma sen ýöne anan. O ýene de diýerler. Ağlama. Bıgıyız ölmeyenler dini uklaptır. Beyzim. Tur. Munnaharla. Onun bir dene molunu hiç kim aytma. Şondan köp wagt geçmäke İsa aleyhissalamy Matveylew duş geldi. Ol şäher derweziniň agzyna gömür kakygyny ýady. Men ýerime düş.
Ondan İsa vade etmek üçün bayırlığa çıktı. Şu yerde giyeceğini vade edip geçirdi. Ertesi gün ýerden bolsa ol apostollar dep at beren 12 tane şagirdi bilen salamlaşdy. Simon olama Piotr'ym diye. Oňdogyny Andrei. Jakub. Johan. Filip. Bartholomew. Matvey. Hem de Fama. Alfe'nin oğlu Yakup. Simon, ona zeyletan diýerler. Yakup'un doğanı Yuda. Hem de Yuda Iskariot, o sonra İsa dönüklük eder. Diýwanalar tez bagtly. Çünkü bütün dünýä sizinki. Ağaçlar tez bagtly çünkü karnını doýurarsyňyz. Ağlayanlar tez bagtly çünkü tez gülersiňiz. Sizi ýigrenseler, nälet deseler, özüňizi bagtly tasap ediň. Hemmesi insan ogul sebäp bildir. Egerde şeýle bolsa gaýtan sizi şoň şahatlanyň. Asmanny siziň fiiliňiz uly bor. Çünkü peýgamberler bilen atalar şeý dipdirler. Menne barşı? Menne barşı diýdiň näme? Kim bay bolsa dat günne. Siz görjeňizi gördüňiz. Ay, o bay bolmak isleýän ok. Bu bir kim hakka? Bugün kugulýänler dat günüňizde. Çünkü bahmaglardymyz. Sizi barşa çıkartalar dat günüňizde. Çünkü galyp peýgamberleň atalar da şeý dipdirler. Ýöne kim kulak asýan bolsa, meniň o öz düşmanyň söý diýer. Seni ýörenýänden günäsini geç. Näletlenleri işin oň bolsundy. Bugünüňe degenler üçin doga oku. Eger bir duluň ursalar, beýlekiň tut. Ýa-da seň eňiňdäki doanyň alsalar, oňa köýnüňim çykaryp ber. Dileýänleri hemişe sadaqa ber. Bir zadyň eliňden alsalar, onu ýyzyna ber diýme. Özüňi näme diýen bolsaň, keseklere de şon et. Egerde diňe özüň töýýän bolsaň, näme üçin Hudaýdan şepaata garaşýar? Diňe özüňe ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaň, näme üçin minnetdarlyk garaşýar? Onu günälerim şeý diýerler. Näme üçin o zenan elini öwrýär? Oň bilen gürleşmäge oň ne haqqy bar? Ýörenji. Yok.
Düşmanlarına yağışılık edin. Hemişe karıdı verin. Ulu siyliği münasip borsunuz. Tezi Tanrı'nın tövgüsünü kazanarsınız. Çün kol kadir bilmezlere de ızgıysızlara da den derecede erehimli. Sizem Tanrı'nın erehimli yağlı erehimli olun. Bizi halas et İsa. Kişini yazgırman, özünüzüm yazgırılmarsınız. Näletlemen. Özünüzüm näletlenmersiniz. Bağışlan. Sizem bağışlarlar. Bize yol görköz İsa. Näme bersen şolom qaydyp gelir. Çünkü hemmesiň özüňe baglydyr. Kör adam körü yol görkezip bilermi? Şokörlüň ikisem bir çukury kılaymazmy? Sen hem çün ketekiň tehelçe aýbyny görüp özüňdäki ulaýbam göreňok. Halifamız bize yol görköz. Biziň bilen mol Tanrym. Seni dogranene bagtlene halifamız. Az da orada Hudaýyň kelamyna kulak atýanlar, şoňa uýanlar bagtlylar. Men şonu bilmek isleýän. Seň pikiriňçe näme ol? İsa mätimi? Şu takwa adam İsa'ny öýüne nahara çağırdy. İsa da oň öýüne gelip hojaýynyň ýanyna oturdy. Han çağılır barın. Eşitdingmi? Barın oyna. Barın. Olar baran yerinde yakımsızlık ediyorlar. Şeyler Olay al bir yerde näme işleýär? Ne bileyim o? Vay hal näme diýär? Eger bir hakykatdan da peýgamber bolsa özüni ellegir ýanda ýalyň nähil aýallygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men oň kimdigini bilýän Simeon. Äder bolsa maň kulak as. İki tane adam birine bergeli bolupdyr. Biri 500 dinary beýlek bolsa 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmändirler. Algyly ikisiniň bergisini geçipdir. Şolon haýson has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa, dogry aýdy. Görýärmi şunu? Men sen öýüňe geldim. Sen goly aýagymy ýuwmagy da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen süpürdi. Sen başda meni öpmedin. Ine görýärmi? Baýal bolsa men aýaklamy potýar. Elime çalmak üçin maňa ýag bermedin. Baýal bolup men aýaklamy müşk çalyp okulady. Men şeýle diýen. Oň görkezden belen sevgisi ähli günälerini geçilenini tasdikleýär. Kimin günäsi az geçilse, oň sevgisi mazdyr. Sen günälen geçildi. Anam seni halas etdi. Barıt et. Men Şeýdip İsa ýurt gezip sapal durmuş barada hoş habar wagt edip köp ýerler aýlandy. Oň ýanyna bolsa 12 tane apostol şägirdi, hem de bet gylyklardan saplanan aýallar Maria, oňa Magdalena diýerler. Irodun köşküne kulluk edýän Huzanyň aýaly Ýanna, hem de Suzanna bardy.
Irit padşanyň öz insiniň aýalyny öýlenenini ýazgaryn üçin padşa ýoğan çokunurjyny zindana taşlapdy. Näme? Biz Naýyn şäheriniň derwedetine ýetemizde göýlekçiler geçip barýan eken. Jaýlama galyp barýanlary bir dul aýalyň ýeki ogly eken. İsa onu görüp, rehimini de tabyda elinde girip, ýaş ýigit men saňa ýüzlenýän, tur diýip. Ondan ölen ýigit canlandy. Şeýdip İsa onu enesine gowşurdy. Sen ondan sonra bizim hemmemizin garaşýanymyz senmidi? Ýa-da başga bir dünýä inmelimidi? Halipa mı? Halipa mı? Bizi Yohan soran diýip berdi. Siz biziň şo garaşýanymyzmy? Ya başga bir dünýä inmelimi? Bardaňa göreneşdenden gurrunmer. Körler görýärler, maýyplar ýörýärler. Maňa sygynýanyň hemmesi bagtly. Ayşe diýen, meni galdyrsana. Meni egniňe minni. Gelmin, inni görýämi? Indi men İsany görýän. Bir daýhan ekin ekmegi meýdana çykýar. Oň taşlan tohumlaryň bir näçesi ýoluny tünetçe, on batalyalar guslar çokýar. Bir näçe tohum daşyň üstüne düşýär. Olar gögörýär, ýöne suw ýetmän gurýar tohumnyň käbirleri. Qara tikenin üstüne düşýär. Gögörünni olaram tiken mowquru diýär. Emma bereketli toprağa düşenleri ösýär. O hasil berýär. Käbir başlar 100 zaneden getirýär. Halipam, näme üçin sen hemişe mysal getirip berýän berýär? Size älemiň sirlerini düşünmek Hudaý tarapyn berilipdir. Başgalarına ol mysallar tüýlen ýetýär. Diýmek olar teresteler de görmeýärler, eşiteler de düşünmeýärler. Ene şo mysalyň manysy. Biddäne Taňryň kelamy. Ýoluň üstüne düşen dänler olar şol eşdiýänler. Emma şeytan inanmasınlar, hem halas bolmasınlar diýip Hudaýyň kelamyny olan kalbyndan alyp gidýär. Daşyň üstüne düşen tohumlar bolsa kelamy eşdiýänler hem onu kabul edýänler. Ýöne olan kökü ýokdur. Olan ynamyzak bolmaýar. Wagty gelende olar adýarlar, hem gaçyp galýarlar. Qara tikeniň üstüne düşen däneler olar şo eşdiýänler, ýöne olar şu durmuşyň aladalary basýar. Olaram hatil vermeýär. Bereketli toprağa düşenler, Taňryň kelamyny eşdiýänler hem de onu öz kalbyna saklayanlar. Olar çydamyl durup hatil berýärler. Hiç bir adam şemiyek onu batırmaz. Ya da onu gizlemez. İçeri girýänler ışık görür ýaly. Hemişe şemdan oturdur. Çünkü ayan bolmajak hiç bir gizlin sır ýokdur. Hem de mälim bolmajak hiç bir pynhan zat ýokdur. Şoň üçin hem ünsür gulasaň. Kimiň ruhy baý bolsa ol ýene de artar. Kimde bolmasa oň özüne bardyr öýdüp berenem elinden gider. Oğlum, ejem bilen dogonlaryň taňa köçede garaşdyrlar. Görüşmek isleýärler. Men ejem hem dogonlam Taňryň kelamyny eşdiýänler, hem sygynýanlardyr.
Bir gezek İsa yaranlar bilen qaýykda ýüzüp barýaka, olary gelin kölüň beýlek kenaryna geçeliň diýär. Şonu ýüzüp barýakalar İsa uklapdyr. Hani sizin anamınız? Onsoň olar Galileýaň garşysynda ýerleşen Gadarinliň ýurduna gelip düşdiler. Kudreti güçlü Tanrı'nın perdenini. Menden nämisleýän? Haýyş edýän. Meni horlama. Sen adyň näme? Legion. Sana ýalwarýar. Bizi deňize gark etme. Bizi Şotaydaky doňuzlaryň arasyny ber. Hey! Koloniylar! Durun! Atlanın! Onsoň arwaklar adamdan aýrylyp Siz nire? doňuzlara geçdiler. Gidin şu yerden. Sen saati oy. Yok bol şu yerden. Hemmeňiz yok bolun. Yok bolun. Yok bolun. Sen nira gitsen menen sen bilen giderin. Sen bilen gitmäge ruhsat et. Bar öňüde. Hudaýyň göz görkezini gurrunmer. İsa hem şagirdleri birler taşlap Vifsaýy dogrady. Ýöne bolup geçen waka barada ören köp adam eşitip oň ýyzyna düşdiler. Akşam olaylarını bolsa Simon şeýle diýdi. Mollum,
adamları goýber. Özlerini penah hemde bir dögüm çörek tapar ýaly. Goýular töwerekdäki owalara gitsinler. Bir çöllük ahyry. Senin özüňiz bularny harlardyňyz. Ýöne bizde barjady 5 tan çörek bilen 2 tany balyk da. Ey beyik Tanrym! Bütün alemin hükümdarı! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Allah'ın ya. Halk meni kim hazap etdi? Sana iyan şokundurcu diýerler. Sana iliyan öz diýenem bar. Üçüncüler senin täzeden dirilip dünýä inen kadymy peýgamber hazap edýärler. Siziň özüňiz meni kimdir öýdýäňiz? Sen İsa'nın özü, sen Tanrı'nın nefesi oğulsun. Siz bu barada sesinizi çıkarma. Hudaýyň perdendi horluk görür hemde inkar ediler. Onu öldürler. Emma 3 günden soň ol täzeden diýerler. Hani kimmen bile gidýär? Men sen bilen gidýän halipam. Ýöne ilk bilen maňa maşgalan bilen boşaşmagy ruhsat et. Egerde yer türmäge başlap häliçinde ýydyňa garanjaklajak bolsaň tapaly mekana tenen peýda bolmaz. Men ýydyme ýerjek her bir adam öz hakda pikir etmelidir. Öz takdirini boyun bolup hemişe men ýydym bile gitmelidir. Çünkü kim janyny gorajak bolsa olany ýitirer. Men hatyrama janyny bagyş etse olany halas eder. Öz janyň pida edip bütün dünýäň eýesi bolmakdan ne peýda? Eger kimdir bir meňe öwtlemen kär etse, haçanna Tanryň nepes ogly gudraty beslenip gelenine, o da şonu inkar eder. Men size aýtsam, siziň araňyzda heniz dirika Tanryň sapaly durmuşyny görjekleri bar. Soňra İsa öz ýany bilen ýogany Ýakup hem Piotr alyp ibadet etmek üçin dağa çykdy.
ol ibadet edip durka 100 keşfiyet gödi. Geyimler appak bolup nur saçıp başladı. Birdenem Peygamberler Musa bilen İlyas peýda bolup İsa'nın ýakyn wagty öljegini hemde Ýerusalimde näme boljakdy barda gurrun berdiler. Tanrı'nın buyruğunu bir caydır. Sen Ýerusalimde ölürsin. Dağdan nüşkeliyä käler Piotr İsa yüzlenni. Mollum. Biziň hemmämiň şu ýerde bolanmaz gaty gowy. Biz üçden çatmadyk ya. Bir sen üçin. Şo wagt bir bölek bulut peýda boldy hemde ulan üstünden nur saçdy. Haçynna asmandan ýenen uwaz bulutlar göwsüp, "Şumeň ediz perdendimdir. Näme diýse kulagasyň" diýenne şägirtler ör gökden geldiler. Muallim, yalvaryan oğluma kömek et. Haýyş edýän, oňa kömek et. O men ýalňyz oğlum ahry. Sen şägirtlerden oňa kömek edin diýip ýalbardym. Ýöne olar kömek edip bilmediler. Ahlaksyz azgyn nesiller. Men näçe wagtlap siziň araňyzda bolup çydak gederin. Hani getir oğlum. Yarasam bitti. Gen yüreğimeli. Ýanyň öz şägirtlerini öwredişi ýaly bize de ibadet etmegi öwret. Ibadet da şey diýerdiler. Ey kudrety güýçli atamyz, bütün älemiň hökümdary. Sen adyňa keramat. Sen bizi halat etjek günüňe garaşýas. Sen asmandaky erkeklerin ýeriň ýüzüne de ýaýrasyň. Biziň günnelik yrkymyzy her gün ýetirip dur. Hemde biziň gülälemizi bagşla. Bizim özümize bergiler bagşlaýas. Azdyrma adana da duşar etme. Dilek edin, dileňiz hatyl bolar. Gözlän tapar. Kapy hakyň siziň üçin kapy açylar. Çünki her bir dilekçe berilýändir. Hem de gözləyəni tapylýandyr. Kim kapyny hakda şoň üçin kapy açylar. Heyda atasy öýde oğlun ol balyk dilese ýylan merip bilermi? Ýa-da ýumurtga dilese. Oň ýerine içýän merip bilermi? Eger de siz gaharly wagtyňyzda da çağalary rehmet diýen bolsaňyz,
Onu kudreti güçlü, ödünü yüz tutanlara hökman keramatlı ruhun tengdirer. Şu sebepli men size aytýar. Yaşamak üçün näme emelliginiň, eginiňizi näme geymelliginiň aladasyny etme. Çünkü yaşayış imitden deri urdur. Beden bolsa geyimden. Siz kargalara seredin. Olar ekenoklarım, kalla saklayan zaylarım yok, kallalarım. Sonunu da Huday olan ırtını yetiriye. Sizin şo işlerde näme artykmaçlygyňyz bar? Sizin haýty beriňiz öte ünnip, adajykda bolsa boýuňyzy ötürüp biljek. Tel çaladan başarmayan bolsaňyz, näme üçin başga datlaň alajasyny diýeňiz? Ene şuullar alyp görüp, bulaň ötüşine tiýnedim. Bular rahmet çeken oklar yüpegren oklar. Hatta şöhret dünya ýaýran Süleyman Paşada şulon käbirlerçe geyinmendir. Egerde Huday erteti ojaga taslanjak meýdana gotlary şeýle geyindirýän bolsa, sizi geyindirmeňem bir alaçyn tapar. Bet gumandar. Biziň ynamyz artdyr. Siziň ynamyz dareň däne ýaly bolsa. Sizi mene şu daragda Ýödüň köklüň bilen goparda deňde geçdi ýaňyz. Olam siziň deňiňiz etýär. Şonu günah işler etmek size meýildir. Ýöne adygyny ýürýäniň dat günne. Goňşuň azak sagan azyrýanyny görünýänden gowtoň boýuny degirmenin aşyna asyp, düýpsiz derýa taşlan gowdy. Taňryň sapal durmuş näme meňdi? Ene o şeýle. Adam daryň dänesini alyp meýdanyny ekýär. Däne göwür darag däl ululýar. Oň şakalaryny kuşlar höwürt gelýär. Men düşünemok, o näme görürüň medýä? Sen näme üçin talgyp girmeýänler, hemem şoňa meňdeş ziviller bilen ýyp içýän. Taga adamlar tebebe mätäşdir. Diňe nätaglar mätäşdir. Men biri takwa adamlar tawba etmäge çagyramok. Men adaşanlar ýola taljak bolýar. Bize taňryň sapalyrym şuardy gurruňy, o ýerde näme bar? Korkmaň ýaş ötürümdir. Çünkü Hudaý size sapaly durmuşy merhemet etdi. Goşgolumyň satynda pulny gedaýlara paýlaň. Özüňde bir torba etiniň. Şeýdip asmanyny özüňde ebedi tükünmeýän hadyna gazanarsyňyz. O torba ogrum olaýlaşmaz. Onu güýe diýmez. Onuň hadyna nerede bolsa ýürüňizem şo ýerde bolar. Sen zenan öz keseliňden gutulýasyň. Eredin, görüm, bu kuturly. Odrat, odrat. Şöhret, Hudaýa şükür. Yıllar gördüm. Tanrım seni bela beterlerdir korudu. Dede işlemek için 6 gün verildi. Diýmek derdiňizden utulmak için şo günden bir ýerine gelin. Ýöne şemme günnän. Siz 204. Siz näme şemme güni eşekleňizi ýa-da öküzleňizi suwa ýakmaga gitmeýäňizmi? Ene şu pakyryň şeytan 18 ýylla biilini büküp goýupdyr. Näme muny keseline şemme güni halat etmellämi?
Keremli halifa. Bak sapal durmuşa münasip olmak için min nem etmek? Nem üçün maňa keremilliýär? Hiç kim keremillerler, diňe Hudaý keremil. Sen şowutları bilýärmi? Zina işler etme, öldürme, oğurlama, yalanan sayatlyk etme, öz eneň ataňa hormat koy. Men ýaşlygymdan başlap şol öwütleri dol berja edýän. Sen ýene bir zat etmeli, bar zatlaryň gedaýdyra paýdar. Sonra asmanyna sen hazynaň mor. Ine ondan gelle, men ýydyma düşüber. Ýöne biz sewdegerlere, özümizden barly adamlar. Barly adamlar tapal durmuşa geçmegi nähil kyn görýärler. Barlyň tapal durmuşa geçenden düýäň iňňäň özünden geçen aňsatdyr. Onu kim tapal durmuşa geçip biler? Adamyň başarmayan zatyny Hudaý başarýandyr. Şol Taňryň tapal durmuş diýeniň niride? Taňryň tapal durmuşy göze görünýän nädir? Hiç kim seret ana olýmaz. Çünki tapal durmuş her bir adamyň öz kalbyndadyr. Şeýle bir günler geler. Taňryň nepede golunyň görüň günleriň ýekejekini görmäge öwet edersiňiz. Ýöne ýyllarymyň asmanyň bir ucuna ýalpyrlap, beýleki ucuna ýetenini görüp bilmeýsiňiz ýaly onam görüp bilmersiňiz. İnsan bu dünýäde kömrem şoň ýaly bar. Emma oňa ilk azap çekmek, adamyň onuň ýüze urmegi maňlaryna ýazlandyr. Zemin, asman, sumat bolsa da Hudaýyň kanuny sehelçede üýt gömez. Köp peýgamberler hem paşalar sizi görýän zatlar görmek istediler, ýöne görüp bilmediler. Eşdýäni eşitmek istediler, ýöne eşitmediler. Biz näme etmeli? Tewratda näme diýilýär? Sen oňa näme düşünýän? Gudraty güýçli Taňryny çyn ýürekden söý. Bütün janyň teniň bilen, bütün guzur gaýratyň bilen, akyl paýhatyň bilen söý. Hemde ýakyn ýadyňy özüň şöger. Sen kak, şeýle de ýaşamaly. Men ýakynym kim bolmaly? Elbetde şol etkerler edel. Akýasir kim? Bir adam Ýerusalimden Yerihona barýan eken. Garakçylar onu yaralap, on giyimlerini tıpırıp özünüm ölüm haline taşlak gidipdirler. Ondan şo ýoly bilen bir ruhany geçip barýan eken. Ol şol adam görüpdir, ýöne duşundan geçip gidiberipdir. Şo ýoldan awadathana gullukçysy Levitem geçip barýan eken. Olam yatan adam görüpdirdi, geçiberipdir. Emma bir Samariýaly yatan adamyň ýanyna barypdyr. Oňa erehminip ýüregi awapdyr. Samariýaly o biçare kömek edýär. Onu eşege mindirip mihmanhana alyp gelýär. Şo ýerde udyn gije oň aladatny edýär. Gidenni bolsa şo Samariýaly mihmanhanaň eýetine 2 dinariýa berýär. Hemem yarala seretmegi tapşyrýar. Men dolanyp gelemde bolsa sen ähli çykdyjylygyny tölerni ýa. Garakçylardan eziyet çeken adama şol üçüsiniň haýsysy ýakyn hökmüni dogry hereket edipdir. Şolaňa rahmeten adam. Sizem şeýdin. Gejejik çağalary men ýanyma goý berin, goý gelsinler. Taňryň sapal durmuş şeýledir. Men hakykat beýan edýär. Kim sapal durmuşa gejejik çagy ýaly ynanmasa olaňa ýetip bilmez. Ýöne kim maňa çağaňdan şeýaly ynansa, oň meni bereni de ynanlygydyr. Siziň araňyzda iň kiçiňiz diýmek iň ulýyňyz bolup çykýar. Nazaretli İsa ýaňçy duşumyzdan geçip gitdi. İsa! İsa!
may ver ekmin gelsin, bana kömek et. Sen menden näme isleýän? Gözümün açılmagyny isleýän. Gözüň açyldy. Sen anamyň ten gözüň açdy. Men görýän. Men ýagty jahany görýän. Men görýän. Şeýlelik bilen İsa Ýerusalemy gurady. O nira barsa ýoluny uly bäreke garşalýar. Adamlar ondan halas bolmagyň ýoluny salyp bermegi, tapal durmuş barada köprek gurrun bermegini soraýadylar. Bu adam hakyky peýgamber, kudratly güýçli, merhemetli, meni halas et. Ey kudratly güýçli, meni halas et. Ey kudratly güýçli, sana salawat. Bize hak ýol görkez, ey kudratly güýçli. Onu garşy alýan halk İsany eýýäm öz halifasy hemde hökümdar hökmüni kabul edýärdi. Yer honuna bir salgyt ýygnaýjy bardy. Oň aty Zakkeýdi. O salgyt ýygnaýjy. Üçti birak Zakkey. Şuň men teň öýüne barmakdy. Men öýme? Kimiň öýüne gitmek isleýär? Zakkey İsany nerden tanýar? Very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Ulug atam. Men öz ähli walymyň ýaryny 7 aýlara berjek. Egerde kimdir biriniň gögünde degen bolsam, men oňa 4 eti köp dilerdim. Hiç inanır ya. Salgyt ýolunçy ýona salgytlaryny ýygyna paýlap ýöreni atsa ananymy? Ul görgün zat der. Onun şöyle Tanrı'nın nazar düştü. Çünkü bir de Ibrahim'in neslinden. Yalkayıcı ağlaşanları yola salmaya geldi. Ologasın. Biz Yerusalim'e gideriz. Şo yerde Tanrı'nın perdendi baradaki velilik bilen aydan sözler berjay bolor. O but paradlan eline verdiler. Oň üstünden gülerler. Matkaralarla o biyabra yeterdiler. Onu yencerler hem öldürdüler. Emma 3-nji günü o diriler. Ansanyň günälerini ýuwmak üçin öldürjegini bilýänim bolsa, İsa Ýerusalime tarap ýola düşdi. Ýolly oň baran ýerine onu adamlar garşalýady. Hem merde oň gelmegini begenýärdiler. Oňa özleriniň hökümdary diýärdiler. Şähertlerini tapşyr, goýalar seslerini kessinler. Eger dolar seslerini kesseler, olan gereğine taşlarım gıyırıp başlar. Haçan İsa Ýerusalime goly gelip şähere göz düşenne,
oňa haýpy gelip ağlady. Egerde sen paragat durmuşyňy nämen gorýandy bir bilsediň, ýön ol sen gödüňe görnenok. Şeýle bir günler başyňa düşür. Sen düşmanyň daşyňa garymlar bilen kurşap alarlar, ondan olar seni tozdurarlar. Çağalar seni qararlar. Seni yıkan yumran ederler. Hemmeten men seni haçan görmäge geljegimi bilmäniň üçindir. Şoğunlar Yerusalimdaki mukaddes ibadathana, Hudaýy ibadet edilýän ýere meňdemän jygyllyk bazaryna meňdäýär. Yerde en mühim avada değil durdu geliptir. Siz o zaman karatçılığın mekanını uğrup değil. Ol men mahallem kovalya. Tutun onu. Käbir ruhanlyň arasyna İsa garşy çykyşlar artyp başlady. Sebäp halkyň öz hökümdar diýip ikrar edýärdi. Köp adamlaryň diýen hökümdar diýip gılan etip börenlerini eşitdim. Hökümdar? Gedaýlaň ugurlaň jelipliň hökümdary. Oňa meňe şir köp görünür. Olar gelýärler-de men hökümdardyryn diýärler-de ýetik diýärler. Ýalňyş pikir ananmaň. Oňa ýyna ýerýänler barha köpelýär. Adamlar oňa anýalar. Oň hökümdardygynydan anýalar. Men sizi öňünden duýdurýan. Bu düzgünlik häziriň özüne betedilmese, özüňiz jogap bererdiňiz. Oňaýdan hak. Şo Galileýala dikdime wagt boldy. İsa 200 ruhanlary olaň kalp taýlymatyny barha köp paş edýärdi. Barha köp adamym oň ýüzüne ýerýärdi. Ýön ol şol bir wagtda düşmanlaryny möçüp durýardy. Bir sapar İsa ibadathanada bir garyp dul aýalyň 2 sany gara şaýyny sadaka berenini gördi. Bu katar ahiri. Äme köprek berip bilen okmy? Men size aýdaýyn. Bu garyp aýal hemmelerden köp berdi. Çünkü beýlekleň hemmesi diňe özlerinin artykmasyny Hudaýa sadaka berdiler. Aýal bolsa, garyp bolansoň özüniň ýeşegin sadaka berdi. Bize jogap ber. Sen beýle gurrun etmäge hakyň barmy? Kim sana ıhtiyar verdi? Ilki men soragma jogap ber. Aýdyň ýany sokundurmagy ıhtiyar beren Hudaý me adam. Biz näme diýdik kök? Egerde biz Hudaý diýsek, onu näme üçin siz ýanyny anmadyňyz ýer? Egerde biz adam diýsek, bütün halk bizi daşlap öldürer. Çünkü olar ýanyň peýgamberden ananýarlar. Oňa kimiň ıhtiyar berenini biz bilemzok. Oňaly bolsa kimiň ıhtiyar berenini men size aýtman. Bir gedek bir adam üdüme keptir. Hem de onu kârenetine veriptirdi. Köp gatlyk öýünden çykyp gidipdir. Hasıl ýygyna mol wagty gelende bolsa, ol öz paýyny almak üçin gulny beripdir. Emma kârenetçiler ogly ýenjip,
Hiç saat bermän ýygyna boş gaýtardylar. Ol ikinji gulny beripdir. Ýöne käreneçler ona menjipdirler. Maskaralapdyrlar hem de hiç saat bermän ýygyna gowupdyrlar. Ondan ol üçüncü gulny beripdir. Emma käreneçler ona menjip yaralap gowupdyrlar. Şonu üdümge ýeti ödüne men nästemkä? Men gowurýan oglumy bereýin. Mundan awtontalar gerek diýipdir. Emma käreneçler onu görüp özlerini bu hojaýynyň ogly. Biz onu öldür. Şonu üdümli haýat bir de miras galar diýipdirler. Aýdy ver. Olar onu üdümli haýatdan çykaryp öldüripdirler. Ondan hojaýyny şo käreneçler bilen näme etmek galýar? O da gelip şol adamlar öldürür hem de üdümli haýatyny başgalara berer. Şeýle bolsa bir hekaýet näme aňlatýar? Guruluşçylyk gerekmez diýip taşlandaşy gaty gerekli bolup çykdy. Kimde-kim şo daşyň üstüne ýykylsa kül öwren bolar. Egerde daş biriniň üstüne gaçsa, ol onu mınjyradar. Mollum, öwrüdýän zatlaryň hakykatdygyny bilýär. Senin nähil adamdygyna seretmän, kimmeleri doğru yola gönükdürmäge çalışýanyny bilýär. Sen bir de aýt, Rim imperatoryna salgy tölemek biziň üçin kanunmy ýa-da ýok? Janap, o seni sözüňde tutjak bolýar. Ana maňa bir kümüşdeňe beriň. Şoň ýüzünde kimiň suraty bile ady bar? Keserin. Keserin kabolso, Keserin kiň barny kesara. Hudaýyň kyny, Hudaýa beriň. Indi sen näme jogap berersiň? Dowsuz çörek bayram goýulýardy. Onu patlady diýerler. İsa Piotr bilen Ýohanny Paska naharyny taýýarlamagy berdi. Ejer çekip başlamakam siziň bile Paska naharyny ýetim geldi. Men size aýtaýyn. Soňra men oňa Taňryň sapal durmuşy bir jaý bolýança elimde girip bilmen. Bize üdümüň meýwesini merhemet eden, ey Taňrym, biz sana minnetdardyrys. Alyň hemmesini özüňiz paýlaşyň. Men size aýtaýyn, tä bagtly durmuşa ýetýänçek özümiň suwuny datyp bilmen. Beýjek çöregimizi bagyşlan. Gudraty güýçli Hudaý, biz sana minnetdardyrys. Biz hiç sebepli haýynlyk bile satylýan men bedenim. Şu haýynlyk amala aşyrlaryny meni ýatlardyňyz. Şükür edäki täze ögütdiňen men ganym. O siziň üçin nökler. Ene de maňa dönüklük edýäniň eli ýanymda, şu supraň başynda. Näme de bolsa insan ol Hudaýyň buýruny ýoly bile barýar. Ýöne şoňa dönüklük edýäniň dat günni. Bolup bilmez. O bolup bilmez. O boljak zat däl. Dönüň adyny aýt hökümdar.
Sizin ýaşalygyňyz birden ýaşykça urilse. Başlığım kullukça urilse. Şonna kim ulu olya? Şonna har ýylan toprağın başynda gysarp ýatanmy? Ya da ona hyzmat edýän? Elbetde toprağın başynda gysarp ýatan. Ýöne men siziň araňyzda diňe hyzmatkar hökmünde. Men ähli görün görgüleme sizem gördüňiz. Şoň üçin men size atamyň maňa wesiýet eden dünýäsyny wesiýet edýän. Bu dünýäde siz men toprağın başynda iyi biçerdiňiz. Hem de tagtda oturup Israýlyň 10 karka neslini ýazgararsyňyz. Onun aramızda dönük yok da. Simon, saklan. Dayğanyň buğdoy harpyndan saýlaşýaly, şeytan siziň hem ýagşyny ýamandan saýlap bilişiňiz synyýa. Emma men sen anamyň kemelmez ýaly, hem de sen dogry ýola düşüp, ýaranyňy da ynandyrarsың diýip awadat etdim. Kudraty güýçli. Sen bilen dynanyda ölüme de gitmäge men taýýar. Kulak as Piotr. Horoz bir gedek gıygıryansa sen men tanımayanına 3 gedek andı çerdin. Men size ayakkabısı torbası diýeberem de yetmeýän zatyňyz barmy? Ýokdy, hemme zat ýetýärdi. Şu günden başlap kimde halta bilen torba bar bolsa götürdün. Kimde pıçak bolmasa geymin satyp alsın. Men size aýdýan. Kitapda ol hatda garakçylyň hataryna da goşulypdy diýilip ýazylypdyr. Men hakda näme ýazylan bolsa bary bir jaý bolýar. Teret, ynha 2 tane pıçağı var odurdu güýçli. Şolar yeterlikdir. Şoň bilen bir wagtda İsa'dan diýen külkülüne düşen ruhani ýaşullar ýygnandylar. Şol aralykda şeytan İsa'nın 12 aranlarynyň biri Ýuda Iskariyotyň kalbyna simildi. Öýüňizi azartmajak bolsaňyz awadat edin. Ýuda Iskariyot İsa'ny bary ýok 30 sany kümüş teňe satdy. İsa infanyň günäleri üçin özüniň ölüminiň goýulýanyny bilýärdi. Onsoň ol wadat etmäge başlady. Ey atam, eger de sen bazawy, men duşumdan geçirmek merhemet etdim. Ýönür men ıhtiyarımda değil. Näme sen öz erkimde. Şo pursatda İsa'nın ruhunu götürmek üçin asmandan bir perişte indi. İsa gara dere batypdy. Oň derler ullukan kan damçalar ýaly ýere damýady. Näme uklap ýatyrsyňyz? Turun. Hiç kim size ağdırmadı ýaly awadat edin.
Yuda. Böyle ahlaklı plan olu men tatyan mulayma. İfa, biz onu bıçaklayalım mı? Onu häzirin özünde tutsak edin. Şu da yeterliktir. Kuturat. Qarakçı tutmağa gelen ýaly eliňiz kılıçly mene gitmäge geldiňizmi? Men her gün siz bile awadathanada bolýardym, şonda maňa el galdyraň dokduňuz. Inni siziň günüňiz geldi. Bara güýçler höküm sürge. Tutsak edin. Yetewan oğlum. Eskerler onu köşalt dediler. Ondan onundan gülmäge hem de maskaralamağa başladılar. Ha hükümdarını var. Ana ele hükümdarını. Ben halayt bize näme garaşýar? Bizi halas eder misiniz Kudratlı Güýçli? Bizi halas eder misiniz? Eneşide İsan ýanyna di. Men onu asla görmesem näme? Men bile dronlaryny gördüm. Hormatly adama hormat bilen seretmek ýakymlydyr. Senem şodan bir ahiri. Yok, o menler. Men muny İsaň ýanyna görünme antam içeyin. Bir de Galileýden ahiri. Ayrılsan ay. Men sen nämen gurrun diýeňem bilen mok? İsa gaňrylyp Piotra seretdi. Şonu Piotr İsaň özüne şuun horoz bir ede gygyrýança sen meni tanamaýanyňy 3 ýedek ant çertiň diýeni ýadyna düşdi. Kudratly Güýçli, men günäkär, men günämleç. Men ulu günä etdim. Tanrym ýalbarýar, men günäme. Sen öwütleňi inkar edenlerine de sen biziň ata-babalarymyzy bagşlaýardyň. Hatta sen gadaplananda da olary kırgına bermedin. Sen olur senin için hem öwüdüň için rahmet edin. Maňa sadyk kuluňyzy rahmet ey. Kudratly Güýçlüm. Inni seni kim urdu ha? Peygamber bolsaň bilde. Inni sen kim urar? Haklanyň. Durun diýän men size. Onu geňeşeltiň. Tor. Ruhanlyň ýol başçylary İsa'dan soragy üçin geňeşe ýygynandylar.
Sen şu İsa'meti diýilýänmi? Men aýtsam, siz maňa ananmarsyňyz. Men sizden sorasamda siz maňa jogap bermersiňiz. Yöne inniden meylek Tanrı'nın perdendi kudreti güçlü Hudaýyň sag tarapynda oturar. Demek sen Hudaýyň perdendi de. O men şol. Eýdime, kimin ogtyýar? Bunaka. Oň näme diýeni biziň hemmämiz eşitdik. Biz onu Pilatyň ýanyna gider. Dogry, oňa jeda berme. Yer. Şeýlelik bilen İsa'ny Rim hükümdarlarynyň iň zalimi, müňlerçe adamyň haça çöýlenmeginiň sebäpkär bolan Ponti Pilatyň ýanyna alyp geldiler. Yer beýle iri gelip, siz menden näme isleýäňiz? Biz sen ýanyňa adamlarymyzy azyrýan alyp geldik. O bazarda ibadathanada gol-goluna çağırdy. Oňa näme jeda bermeli? Tostak etmeli. Oňa jeda bermek üçin men delil göremok, delil ýok. Onu ýazgarýanyň sebäbi, ol hemmeleri salgyp tölemäň diýip wagt edýär. Hemem ol özüne men hökümdardyryn diýe. Hökümdar? Sen Ýüdeýanyň hökümdary? Özüň şey diýdin. Ol wagtyny Galileýede başladyn, hannem şu ýere geldi. Galileýada? Näme ol Galileýalymy? Beýle bolsa, oýoň bilen İrod paşa meşgullansyň. İrod häzir Ýerusalimdedir, şeýledämi? İrodyň ýanyna ket. Hawa, sen özüňe kim dirinliydin? Onun ol sen şähertler diýerler kimler? Adamlar gudrat görkezýärmişiň diýerler. An maňa da bir gudrat görkez? Ey hükümdarım, ol hemmeleň başyna ile azyrýar. Ol özüne men hükümdardyryn diýär. Hükümdar şümi? Edin ali edretlenme. Ona ceza vermeli. On Pilatyň ýanyna eltdin. Ol şoň sorýan ýeri. Ýönol, ölüm cezasyny berelýäli hiç bir etmiş etmändir. Men buyurýan, onu madarja ýenjip, howk goýbermeli.
Sen bayramçılık münasibetli bir adamı tutsowlukdan moşatmaly. Sen varavany azad et. Muňa bolsa jeda ber. Varavan azad et. Onu haça çüyle. Ten, onu yenecek. Kendine bağırışan Pilat. Meşru İsa. Ol hiç kimi yamanlık edin oğlan. Onu kaldırın. Märeke bolsa İsany haça çöýlemek talap edýän gazaply galmagalyny dowam edýärdi. Onsoň Pilat Varavany azad etdi. Şo ferman bilenem İsany haça çöýlemegi buyurdy. Geçmege yol verin. Ayrılın. Sakın beni. En tarafa kıyımla diye. Kıyımla. Tamam, tamam. Ayrılın beni. Ayrılın diye. Dur. Dur diye. Eytem. Adın ne Ben Simon, Kürüneya'dan. Eylek geç. Yürük yetiştirin. Eyvallasana. Hadi şekerim. Yıkılmayı da. Hadi be. Düşman rektarga. Geçmeye yol verin. Çekelim. Bittin ağayın ağlaya kudreti güçlü. Anha al, iç. Al iç kudreti güçlü. Yerusalim'in venanları. Men üçün ağlamak. Özüňiz hem çağalaňyz üçün ağlak. Egerde gök tarap bile şeýdilýän günler gelen bolsa, onu gurty bilen ähli bar. Sana Hudaý kömek ettin. Biz sen üçün dua okar. Eyvallah. Ezdaklar, Pedra. Ol. Ya şunu yarayım, ol. Telefonlara düş. Pedra. Ol diye. Alma. Alma denem. Ol.
Edi kalmaň. Atam ulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Öldürüleri halat edýärdi. Anen ol özüni halat etdinna. Sen halat ýar bolsaň özüň halat et. An düşdä şoňaşdy. Hani sen öz kudretliň birini görköz. Öňünden aýdylşaly İsa'ny iki sany garakçyň arasynda haça çöýlediler. Yüzlerçe ýyl mundan gölilik bilen aýdylşaly bar bir jaý bolýardy. Ýöne köy geyim däl, tyrly geyim. Hey goýlar. Bunu ýatma. Bunu ýatma diýen. Goýlar ýatma. Gel biýsat şöyle. Gel biýsat şöyle. Hani han. Biýsat şöyle gel. Ya buyurun. Sen kaçaktı. Sen alıp. Yerini sen bunu ne etmekçi? İsa'ň baş ucuny Ýudeýanyň hökümdary diýen ýazgyny kakyp goýdular. Sen Ýudeýanyň hökümdary bolsaň özüň halat et. Egerde sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu sen özüňem bizim halas et. Sen Hudaýdan gorkmaýanyň. Ol hem edilsen ki ali
Jeda hüküm edilipdir. Emma on hiç kime eden yamanlığı yok. İsa sen öz sapalı. Mekanına barangda meni atlığın. Sana söz veriyen. Sen şun men bilen cennete bararsın. Bugün örtanlardı. Birdenle günün guvarlap bütün yerin yüzüne tümlük ağırlaştı. Hem bir ağdayı 3 saatlap devam etti. Yerusalim'in ibadathanasının kutusu orta arasından mevzulli. Atam. Men öz ruhumu sana tavsiyen. Yüzbaşı bu bolyan işler görün son Hudaya taqdim edip şeylediydi. Ey Huday Günemet, bir keramatlı adam eken. Yaşıllar Geňeşiniň agzasy, rehimli hem hakykatçyl, İsa garşy dilluşyga gatnaşmadyk ýüze wagtly biri İsaň jesedini şemme unneçini jaýlamagy Pilatdan ruhsat aldy. Günämiz öt. Biz Gudurety güýçliň jesedini uğra diýär. Uğra diberiň ýöne tiýdirek. Ýörüň, eýýem şenme güni ýetip gelýär. Şemmäň ertesi gün ýerden aýallar özleriniň taýarlan hoşhoý isli melhemlerini alyp öwliýa geldiler. Olar gowruň agzyna goýulan daşyň ýerinden süýşürilendi gördüler. Barsalar İsaň jesedi goýulan ýerine ýok eken. Siz canlyny öllüň arasyndan öldüýäňmi? O bir ýerde ýok, ol direlli.
Ol henidi Galileýede size aydın zatlar ýadyňyzdamy? Hudaýyň nepet owly jinayetçilerin eline düşmelidir hemde haja süýlenmelidir. Üçüncü günü bolsa täzeden direlmelidir diýipdi. Düşürülüpdir. Onsoň bark görsek, Gudroty güýçliň jesedi. Ýok eken. Näme? İsa'ň jesedi ýok eken? Soňra bolsa günýär ýalpyllap. Iki sany perişte peýda boldy. Siz näme? Janlyny öllüň arasyndan gözleýäňiz diýdiler. Bu hakykat. Bizi ananaýyn. Bu hakykat. Guburun içi boşdu. O yerde Gudroty güýçliň jesedi ýokdy. Piotr, sen birden anay. Gudroty güýçli İsa iki sany şagirdine göründi. Olar bolsa tolgunşyp, beýleki şagirdlaryň ýanyna gaýdyp geldiler. Gudroty güýçli hakykatdan da direlipdir. Ol Simony hemmeleri aýtdypdyr. Ol bizim bilen ýoldanlar ýaka. Onu tanımadık. Çöregi dögen wagtynda bolyp biz onu tanadyk. Emausta ol o ýerde näme işleýär? Salam adamlar. Siz näme gen görýäňiz? Onuň näme üçin şeýle pikirler kalbyňyzda ornaşýar? Men ellem maýaklamasy inedim. Maňa eliňizde görüp görüň şonda men İsa'dyň maňyny artaňyz. Çünkü ruhda et bilesiň bolmaýar. Siz meni görýäňiz ahyry men aýdanlamyň hemmeti bir jaý boldy. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hemde könüliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçünçü gün ýene de direler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler. Bu olun günahları geçirir deyip yazılanlar bir jaý boldy. Siz on şaýady, sizi atamyň wagt eden uçmadyny bererin. Ýöne atmandan emir bolýança şäherde bolarsyňyz. Hudaý size garaşyk etdi. Maňa ýeriň we göýüň hökümdarlygy berdi. Enne bolsa barın ähli halklary atamyzyň oğlunyň hemde keramatly ruhyň hatyratyna çokundurun. Olara men wesiýetleriň baryny bir jaý etmege öwredim. Ene menin ahirete sendi hemişe siziň bilen. Amin. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halasgary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan welillik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär.
İşaya peygamber şeýle welilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nın doğulmagy bilen bu welilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu doğuljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňlady. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rebbim sözü saptyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam eren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi we günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňlady. Emma Hudaý Ibrahimyň oğlunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimizde ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine ýerýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şun hem İsa aleyhissalam her adama hut şu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňlady. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip,
Onu söýüp ýygyna ýerýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onun ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ygtyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.